Gepleýär Azatlyk Radiosu. Öýüňizde saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2024-nji ýylyň 17-nji awgusty, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jem programmamy dinlemäge çagyrýar. Onu Pragadak studiodan men Ýogşan Anny Gurban alyp barýar. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň web sahypasyna iň köp okulan habarlaryň başyny 5-nji günnäki ýagdaýa görä Türkmenistanyň Azatlygyň öňkü habarçysy Hudaýberdi Allasow aradan çykdy. Prezidentiň Astanada eden Huwaý çykyşy raýatlary begenler metdiýenat bilen çap edilen habarlar çekýär. Aşgabatyň döwlet azyk dukanlaryna barlygy geçirildi. Saragysly kärennesi daýkanlar soýukmäge mezur edilýär diýen bilen çap eden habarlar hem şu hepde iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Şeýle-de Azatlygyň okujulary kalmar oýuny, Lewagyň giýje klubyna düzgünsiz uruşlar geçirilýär diýen bilen çap edilen habary köp okapdyrlar. Hormatly dinleýijiler, Azatlygyň habarlary bilen baglykda öz pikirleriňizi aýtsaňyz, tejribeleriňizi, garaýşlaryňyzy, belliklerinizi paýlaşsaňyz sizden hoşal bolarys. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň Merkezi Aziýa ýurtlary barada ýazýan jurnalisti Chris Rickeltonyň Russiýasy Kazak prezidentiniň Merkezi Aziýa howpsuzlyk hyzmatdaşlygy çagyrşyna näme sebäp boldy diýen syny esasynda taýýarlan gepleşigimiz bilen dowam etdirýär. Siyasatçı bolmagynyň diplomat bolan Kazak prezidenti Kasym-Jomart Tokaýew öz wagtyny habar ýetirmek ustaatlygyny el alyp dinleýijilerini ol habaryň mansy barada kelle döwmäge mejbur etmek sunuwatyny özleşdirdi. Onuň geçen hepde Merkezi Aziýa ýurtlarynyň arasynda has asnaşykly goranç hyzmatdaşlygyny gurmak barada eden çagyrşy muňa anyk bir mysal bolup biler. Bu teklip Ukrainada alyp barýan uruşuna garamazdan Russiýanyň Merkezi Aziýa howpsuzlygyna Kremliň amatly wagtlarynyň çägininden seredýän Kremlçi tesgirçileriň nazaryndan hem sypmady. Şol wagtda geçen ay Kazakstanyň günwataryna Merkezi Aziýa ýurtlary bilen Russiýanyň gatnaşmazlygyna geçirilen harby turgunleşiklere gatnaşan Azerbaýjanyň hökümeti tarapdar Medvedev serýişdeleriniň berk gollagyny aldy. Ýöne Tokaýewiň bu sözleri görnüşden başga bir zatlar hem aňladýarmy? Merkezi Aziýa Ukrainadaky uruş başlanaly bäri özüni amatly geýesiýasy giňişlikde täzeden dikeltmek mümkinçiligine eýe boldy diýip Glasgow Universitetiniň professory Luka Anchesk aýtdy. Olar Belarusiýaly Ukrainada Russiýanyň tarapyna därliklerini, emma Ukraina bilen hem därliklerini aýtmaga synanýarlar. Olaryň günwatar bilen gatnaşyklary bar, emma olar günwatar tarapdary därlip Ancheski Azat Ýewropa Azatlyk Radiosu bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Ýöne uruşyň dowam etmegi, ikinji tapgyr sanksiýalar baradaky maslahatlaryň güýçlenmegi bilen Sowet hökümetleri belki-de bir ýerdäki giňişligiň belli bir derejede daralýanlygyny görürler diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Bellemeli ýeri Tokaýew 9-njy awgustda Astanada Merkezi Aziýanyň prezidentleriniň 6-njy konsultatiw maslahatynyň öňü syrasynda çap edilen makalasynda hem Merkezi Aziýa şertlerini Sowetleýin integrasiýa zerurlygyny nokdady. Şol wagtda Ancheskiniň pikirçe Merkezi Aziýanyň içindäki integrasiýa başlanýaşlary köplenç jikmejiklikler wawatyna gaty gowuşgunsyz we käte boş retorikadan başga zat däl. Merkezi Aziýadaky has ýakyn hyzmatdaşlyk meselesinde esasy itergi Sowetiň iň köp ilatly. Şol wagtda da Sowetiň her bir ýurdu bilen ara çäkleşýän ýeketäk ýurdundan Özbegistandan geldi. Egerde ilkinji prezident Islam Karimow döwründe Daşkent goňşularyň köpüsine daşarakda durmaly päsgelçilik aýakbagy hökmüni sereden bolsa,
Onun miras düşeri Şawkat Mirziyoyew 2016-njy ýylda häkimet başyna gelenine olarda söwda we diplomatik bileleşik üçin täze mümkinçilikleri gördi. Özbegistanyň olalky daşary işler ministri we prezidentiň daşary syýasat boýunça ýürüýte kömekçisi Abdulaziz Komilov 14 Awgustda bu temadan ýazan makalasynda Özbegistanyň Merkezi Aziýanyň geljek wawatyny özüne aýratyn jogapkarçylyk alanlygyny, goňşuçylyk gatnaşyklaryny ýola goýmakdaky köne çemeleşmelerden doly el çekenligini aýtdy. Bir islenlik özbek resmiýetiniň merhum Kerimovy tankyd etmekde nähili aňryk gidenligini işaret edýär. Ýöne Mirziyoyew döwründe Özbegistanyň öz Merkezi Aziýaly goňşular bilen aradaky gatnaşyklaryny öňkülere garanyny has ilerledenligini boyun almaly we 5 ýurdyň ýyllyk sammiti enni 2018-nji ýyldan bäri 6-njy gezek geçirildi. Şol wagtda Sowet ýurtlary özara Sowet içindäki gatnaşyklara garanyny Hytaý we Russiýa bilen has güýçli ykdysady we syýasy gatnaşyklary eýe bolmagyna galýar. Şu sebäpden Tokayewiň döwlet eýçiligindäki Kazakhstanskaya Pravda gazetine Merkezi Aziýanyň galkanyşy, durnukly ösüş we gülläp esmek ýoluna diýen at bilen has güýçli Sowet gatnaşyklary barada çap etdiren makalasy biraz geň bolup görünýär. Tokayew Merkezi Aziýanyň öz boluşly taryhyny we ykdysady potensialyny ünsü çekmek bilen çäklenmän eýsem goranmak we howpsuzlyk boýunça hyzmatdaşlygy, hatda Merkezi Aziýa üçin howpsuzlyk tewekkelçilikleriniň kataloguny öz içine alýan Sowetleýin howpsuzlyk arhitekturasyny döretmäge hem çagyrdy. Elbetde bular makalada Russiýadaky tesvirçileriň gözüne ilen bölüklerdi. Olaryň Ukrainadaky urşuny awtor Sowetiň perimetrindäki durnuksuzlyk nukdaý nazaryndan diňe gytyklaýyn agzap geçýärdi. Kreml tarapdar milletçi teleýaýlym we radio şahsiýeti Sergey Mardan üçin Tokayewiň sözleri Kazakstanyň Russiýanyň agylygyndaky kollektiwleýin howpsuzlyk şertnamasy guramasyny, ýagny KHSG ynamyny ýitirendigini görkezýär. Bu harby bilelesigi Merkezi Aziýanyň ýene iki ýurdy, Kyrgyzstan we Täjikistan hem girýär. Mardan KHSG-nyň Tokayewy we onuň administrasiýasyny Manbetlerin revolýusiýasyndan halat edendigini öňe sürdi. Ol Manbetlerin revolýusiýasy diýip Kazakstanda 2020-nji ýylyň ýanwarynda bolan ganyny gozguluny nazarda tutýar. Bu waka 230-dan gowrak adamyň ölmegine we Russiýanyň ýolbaşçylygyndaky KHSG-nyň paraqçylygy goraş güýçleriniň gatysmagyna sebäp boldy. Manbetler diýmek bilen Mardan Sowetler döwründe owu gazaklaryny kemsitmek üçin ulanylan sözü ulanýar. Ýöne Mardan Telegramdaky 240 000 töweregi ýazarlaýjasyna Merkezi Aziýada goranmak bileleşigini döretmek pikiriniň durmuşa geçirip boljak zat däldigini aýtdy. Bu respublikalaryň hersiniň öz wähitleri bar we serhet meseleleriniň köpüsi çözülmedik diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Goranmak bileleşigi Tokayewiň ulanan anyk jümlesi däldi. Ol öz makalasynda Merkezi Aziýa döwletleriniň birnäçe toparlanşygy, şol sanda KHSG we Şanhay hyzmatdaşlyk guramasyna gatnaşmagyny goldaýandygyny aýdypdy. Ýöne Merkezi Aziýa NATO-sy baradaky pikiri Kazak prezidentiniň makalasyny göz aýlan beýleki Rus tesvirçileri hem tutdy. Gepler Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň Merkezi Aziýa ýurtlary barada ýazýan jurnalisti Chris Rickeltonyň Russiýasy Kazak prezidentiniň Merkezi Aziýa howpsuzlyk hyzmatdaşlygy çağırşyna näme sebäp boldy diýen syny esasynda taýýarlan gepleşigimizi dinleýärsiňiz. Aziýa gönüktirilen Vostochny Express neşrine 10-njy awgustda alakalar we kämiler Merkezi Aziýa goranmak bileleşiginden İnglis funtunyň we arlawçylygyň ýygy gelýär diýen atlan çap edilen makalanyň awtory Fyodor Kirsanov täze Sowet bulagy baradaky teklibiň Angliýanyň MI6 aňtowullugynyň uzalýan bolmagynyň mümkinligini öňe sürdi. Bileleşik pikirini garaşylyşy ýaly ýaňy ýakynyna syýasy akyllarly wasyny geýen Tokayew teklip etdi diýip Kirsanov ýazýar. Elbetde, onuň geýen liwasynyň aşagyndan gazyl tilkiniň goýrugy somolup çykyp dur. Ýöne bular detallar diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Soňra
Russiýa gönüktirilen YouTube kanalynaky Hod Misli neşriniň awtory Tokayewiň Ermenistanyň premier ministri Nikol Pashinýanyň ýygyna eýerýänligi ýa-da dälligi baradaky soragy orta atdy. Ol Pashinýanyň Ermenistany Anglo-Saksonlaryň ýolbaşçylygyna ýuwaş-ýuwaşdan ýöne anamly Russiýanyň dostundan düşmanyny öwrýänligini ýaňdatdy. Qazaqstan 2022-nji ýylda ganyny ýanwar diýilip adlandyrylýan taryhy gozalagynyň edil bir ay soň Moskwanyň Ukrainaga garşy başlanan giňerimli uruşyny goldaman soň Russiýanyň bu hili düşmançylykly sözlerine öwrenişmeli boldy. Ýöne Tokayewiň Russiýada erwet garşylanan pikirleri Bakuda hususy eýetçilikdäki Hakkin Medbuat gurulugy tarapyndan övüldi. Bu neşir köprenç Azerbaýjan rejimindäki algyr laçynlar bilen ýakyn ara baglanşykly durýar diýilip bilinýär. Hakkining awtorynyň Zuhra Nowruzowanyň Tokayewiň teklibi barada ýazan makalasyna Qazaqstanyň lideri ören ýokary tejribeli diplomat Russiýanyň daşary işler ministrligine kärdeşlerinden has aňryk geçen hökmüne häsiýetlendirildi. Russiýanyň militarizme tarap ýakyn etmegi we Ukraina uruşynyň haçan we nähili soňlanjagynyň näberliligi nazarda tutulany Tokayewiň aradalary dolu mantykly diýip Nowruzow aýdýar. Bolýan zatlaryň ährisi Kreml elitalarynyň Russiýanyň parahatçylykly ösüşi we ýurdun ykdysadyýetyny gaýtadan dikeltmek bilen asla gyzyklanmaýanyny görkezýär. Başgaça aýdylany häzirki rejim döwrüne Kreml parahatçylykly ýola düşmez, döwletiň agresiýa maşyny işe girizildi diýip Nowruzow ýazdy. Bakudaky pikir geçen ay Qazaqstanyň günübataryna Azerbaýjanyň, Qazaqstanyň, Qyrgyzstanyň, Täjikistanyň we Özbegistanyň bilelikde geçiren Birleşdik 2024 harby türgünleşikleriniň Qazaqstan bilen Azerbaýjanyň geçen ýyl Hazar deňiziniň Baku bölümine bile geçiren kiçirek deňiz türgünleşikleriniň fonuny has gyzykly görünýär. Türk mirasy boýunça Merkez Aziýanyň 5 döwletiniň 4-si bilen şärik bolan Azerbaýjan, Türkiýe bilen ýaran bolan Baku Dagly Garabagyň territoriýasyny Russiýanyň nominal hyzmatdaşy bolan Ermenistanyň ýygyna alaly bäri Sewitdäki analitiklerin käbiriniň ilham çeşmesine öwrüldi. Merkez Aziýa liderleriniň Astanada geçiren duşuşygyna Azerbaýjanyň prezidenti Ilham Aliýew hem gatnaşdy. Ol bu çäre Sewitiň daşyndan gatnaşan ýeketäk döwlet başlutany boldy. Emma muňa garamazdan Bakuda ýaşaýan siýasy analitik Fuat Şahbazowyň pikirçe, häzirki pursatda hakykatda hiç kim täze Ýewraziýa harby bileşiklerini gurmaga çalışmaýar. Azerbaýjan Merkez Aziýa bilen gatnaşyklary çuňlaşdyrmagyň özüne has giň manewr mümkinçiligini döredýänligini ananýar diýip Şahbazow aýtdy. Ýönül Bakuň günwatar bilen aradaky gatnaşyklarynyň yaramazlaşmagy we Russiýa bilen aradaky gatnaşyklarynyň öňden çylşyrymlyligi sebäpli beýleki ýurtlar bilen hem şeýle kampaniýa alyp barýanlygyny aýtdy. Ýöne ulak möhletleýin perspektivada analitikiň pikirçe Azerbaýjan Merkez Aziýa howpsuzlygy garanyny söwda nukdaý nazaryndan hususan orta koridor, Hataý, Merkez Aziýa we Kawkaz arkaly ýöne Russiýadan soňra Ýewropa birleşdirýän 6500 kilometrlik söwda uğur hökmüne garýar. Bakuň Qazaqstanyňky bähwidi esasan energiýa we logistika bilen baglanşykly diýip Şahbazow Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna beren interwýusynda aýtdy. Hormatly dinleýijiler, siz Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Merkez Aziýa ýurtlary barada ýazýan jurnalisti Chris Rickeltonyň Russiýasy Kazak prezidentiniň Merkez Aziýa howpsuzlyk hyzmatdaşlygy çağırşyna näme sebäp boldy diýen makalasy esasynda taýýarlan gepleşigimizi dinlediňiz. Bu makala bilen baglykda öz pikirlerinizi aýtsaňyz sizden hoşal bolardyk. Azatlyk Radiosu YouTube'da. Azatlyk Radiosunyň YouTube sahypasy Türkmenistandan, halk içinden habarçylarymyz we okuyjylarymyz tarapyndan iýerilen video ýazgylar arkaly resmi medeniýetde beýan edilmeýän halk durmuşynyň öz boluşly bir çeşmet hökmünde döredildi. Biziň sahypamyzy YouTube'un gözleg bölümine Azatlyk Radiosu, Azat Habar, Azatlyk Online, Azatlyk TV sözlerini ýazyp tapyp bilersiňiz. YouTube'da Azatlyk Radiosyna tomoşaçy bolmagy, goldowçy bolmagy hemmeleri çagyrýar. Gepler Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini Halipa jurnalist Nazar Hudaýberdiýewiň jurnalistik mirasyna bagyşlanan ýürüýt töhfet bilen dowam etdirýär. Aramyzda ýaşap ýörenligini nazaraga
Roznadar Hudaýberdiýew 17 awgustda bir kem 75 ýaşynyň toýuny toýlamaly. Gysgaça terjime halyna ýöldensek, haladyň sohbetde owasyny dünýä inen geljekki meşhur jurnalist 1967-72 ýyllarda Türkmen Döwlet Uniwersitetini okap, student wagtyny Türkmen radiosyna diktor bolup işledi. Şol ýyllar Roznadar ýyl içinde gaty gowurlayan bahar programmasyny alyp barýardy. Türkmen radiosundan başlanan jurnalistik ýoly ony 1995-nji ýylda Praga alyp geldi. Nazar aga Germaniýanyň München şäherinden Çekiýanyň Praga şäherine göçüp gelen radioda dinleýijileriň biriniň sözü bilen aýtsak, Türkmen lewtany boldy. Ýakymly sesi, ýürek töründen gaýdýan ýyl ýurt sylagy, mähri bilen hem ýyl içinde, hem kardeşleriniň arasynda halipalyga ýetişdi. Emma ol hiç wagt eselmedi. Madama öz halipalaryny ýatlady. Nazar aganyň bir türkmen, bir gal tapgyryndan taýýarlan gepleşikleri onun öz halkyna, türkmen medeniýetiniň wekillerine, milli medeniýeti ol ýa-da beýlek görnüşde goşunt goşmaga çalşan adamlaryň tagallatyna nähili ulu hormat goýanlygyny görkezdi. Bu gepleşikleriň efire berilen ýyllary Türkmenistanyny diňe bir adamyň öwlüp arşa çykarlayan wagtyna, ýyl güni hyzmat eden tanymal adamlaryň hatda ölüm habarlarynyň hem gadagan edilen wagtyna gawat geldi. Onuň göz başynda duran tegeleg stol söhbetdeşlik bolsa, Türkmenistanlylaryň başga pikirleri aýtmak we dinlemek, alalaşyp ýa-da alalaşman alalaşmak, bilelikde ösmek, öňe gitmek tagallalarynyň bir bölegi bolup taryha girdi. Adatlyk halipa jurnalistiň doglan gününe gawatlap, onuň ýygyna galyran jurnalistik miras hakyny Pragada ýaşaýan ýazgy we synçy Nazar aganyň eginleşi Hudaýberdi Haly bilen söhbetdeş boldy. Hudaýberdi aga, siz odaly bilen bilokan, bili işleşen adam hökmünni döröjülük jurnalistika nukta nazaryndan aýtsaňyz, Nazar agany Nazar Hudaýberdi'den esas häsiýet ýagylyk nämedi? Durmuşda öz ornuny tapmak diýilen bir düşünje bar da, bir adam özüni tapdy ýa-da tapmady diýerler, bir hili resmi däl ýaly ýöne gaty tahkik aýdylan zat. Şol meselede Nazar Hudaýberdi öz ornuny radioda tapan adam. Nazar şol senin başlaýjyň alyp studentliginiň soňky ýylyna radio işlemeni bardy. Şo döwürlerde başga da 2 sany adam bardy. Şolarym ýatlap geçeýin. Biri İlmurat Mehmet diýerler. İlmurat Mehmet'in bagşylary barada, sadanlar barada makalary hälisini şu atlary metodda çap bolýar. Beýlekisi Arslan Durduýew. Arslan Durduýew şol öňkü ilçi Tahir Durduýewiň ýa-da tarihçi Marat Durduýewiň inisi bolmaly. Şolaryň iň kiçik inileri. Arslan Durduýew rus diline gürleýärdi. Türkmençesi ýokdy onuň. Ýöne olaram radio barpdylar. Şol döwürde gepleşik alyp barýardylar. Gepleşiklerim gowudy. Olar radiodan gitmeli boldular. Şo sanna Nazar Hudaýberden radiodan gitdi. Sebebi radioda diktor bolup işlemek gaty agyr, aýlyk haky az. Onu soňam jaý bilen üçüneden oklar. Hiç bir mümkinçilik ýok. Şoň üçin adamlar başga bir ýere gaçýardylar. Nazar Hudaýberdi bir näçe ýyl işläp, işini taşlap Kerk'e gitdi. Kerk'iniň pet uçuşyşysinde muallim bolup işledi. Ondan soň Moskwa gitdi gara. Ol radiodan dol aýryldy. Ýöne soňu bilen şert bolan ol ýene de radio dolanyp geldi. Ýöne İlmurat Mehmet ýa-da Arslan Durduýew radio dolanmadylar. Diýmek, Nazar Hudaýberdi'niň orny radioda bolmaly. Ol şonu gaty süýýän bolmaly, gowurýan bolmaly. Şol ýerde özüniň ukuýuny tapyp, özüni bir insan şekilde duýýan bolmaly. Ine şol mümkinçilik, şol talap Nazar Hudaýberdi'ni ýyly tanatdy. Hormatly dinleyijiler, Hudaýberdi Haly bir ýerde Nazar Hudaýberdi'niň we onuň beýleki 2 kardeşiniň Türkmen Döwlet radiosyny, Sowet döwrüne işlän döwür hakyny gurrun berýär. Hudaýberdi aga Nazar aganyň öz halipalaryny, şol sanyny beýleki Türkmenistanlylary bolan syýlaw hormat hakyny sorasym gelýär. Eger onuň eden işlerine gaýtadan biraz oýlanşykly seretseň, bu hormat has gowy görünýän ýaly.
Eýsem bu hili syla hormat nädip, nireden nöredi we nädip onuň ömrüniň soňky günlerine çenli saklanyp galdy? Bunun esas sebebi ol şol awrayı zähmet bilen gazandy. Ol gaty jefa keşdi, zähmet keşdi. Bir iş etmeli bolsa onu tüs yürekden edýärdi. Ol bilen ol radio gaty ir gelýärdi. Hemmemizden öňürti ol işe başlaýardy. İkinciden, şol işi dolu gutorman başga bir işe ýa-da başga bir zada ünsüni sowmaýardy. Üçüncüden, megerem Nazar Hudaýberdi aýdal bir gepleşigi taýýarlap, ol oturup oturmanka kimdir biri kardeşlerinden tekstin içinde gelýän şu sesi maňa okat ber diýip haýyş etse, şol tekst alyp ýene de ýygyna gidýärdi. İşe gerek gelende ol başga emme wadyny goýýardy. İkinciden, ol hem işe öz halifalaryny ýatlaýardy. Şu senin aýdyşyň aly, ol bilen geldi döwlet diýip bir belli radio diktor boldy. Ol geçen ikinji jahan uruşuna gatnaşan adam, gat hormatly adam, soňu bilen radiony goýup professoryza işe geçipdi. Ýöne ilkincilerin hataryna diktor bolup Türkmenistan'a at gazanan dereceni alan adam ol. Geldi döwlet, şol geldi döwlet figaty feýlýärdi. Şonuň bilen birlikde Juma ýarmyrat feýlýärdi. Beýleki diktorlar feýlýärdi. Şolary aýratyn bir hormaty bardy. Özüni mydama şolaryň okuçysy ornuna goýýardy. Şol pesperlik, şol kiçik göwnlük, üstesine de şeýle bir ihlasly bolmak ony şu derejelere ýetirdi. Hudaýberdi, men anyklaşdyrjak bolýan zadym, Nazar agada şu türkmen medeniýetiniň wekillerine bir uly aýratyn bir hormat syla wady. Şolary şu türkmenbaş döwrüne, diňe türkmenbaşynyň öwülýän wasp edilýän döwrüne undulan adamlaryň ýa-da undulýan adamlaryň halka etjek bolan hyzmat hakyny halkyň özüne bir zatlar aýdasy gelýärdi. Şol urda gözleg alyp barýardy. Şoň bilen birlikde de şu ýyly tanılan adamlar aradan çykanyny Nazar Hudaýberdi habar gelýärdi aňardan. Adamlar Nazar Hudaýberdiň şol adamlar hakyny bir zatlaň aýdylmagyny isleýärdiler. Şu baglanşygyň syry nämedi? Nazar agaň şuňaly ýyly güne hormat sylagynyň syry nämedi? Onun esasy syry watandan aýralyk bolmagy mümkin. Sebäbi şol ýöň belleşimi ýaly gaty ir wagtda Türkmenistan'a çykypdy, Moskwada ýaşady. Şonuň üçin hem Türkmeniň içindäki konfliktler, içki gapma garşylyklar bilen onuň dahyly ýokdy. Ol onuň arasynda galdy. Şoň bilen birlikde de ol adamlary syýlýardy. Meselem şu senin ýatlap geçen tegele stolýada bir türkmen bir ikwal gepleşiklerini alsak, şol gepleşiklere dürli pikirli adamlary, meselem iki sany ses gatnaşýar. Şol iki adam eger köçede duşsalar, biri bilen salamlaşmajak adamlar, ýöne Nazar şolardan ses almagy başarýardy. Sebäbi Nazaryň goýýan meselesi mühimdi. Hut şol mesele barada ol hem beýleki pikirli de öz garaýşyny aýtmak isleýärdi. Nazar şol mümkinçilikden peýdalanýardy. Şoň bilen birlikde de Nazaryň gowy sesi bardy. Ol okuyan tekstini halka ýetirmek isleýän sesini ören arasy takyk amala aşyrýardy. Bir mysal aýdyn, yazıcı Türküş Cumhuriyetli Nalyş diýip publisistik makale yazdy. Türkmenistan'daki neşe keşlik barada. Şol publisistik makalasyny radio iwerenne menin şu materialymy Nazar Hudaýberdi okusun diýip ýanynyň boşmoçu hat ýazyp iweripdir. Şol aýdylşy ýaly da şonu Nazar okudy. Şolar ýaly aňyrdan edilýän haýyşlar hem bardy. Belki de şol Nazaryň sesi has düşünükli, has halka ýakyn hem manily bolsa gerek. Ol bir onuň ukuywy, ol onuň talanty, ol bir başga berilmedi Nazara bagş edilen mümkinçilik. Inni Hudaýberdi ýene bir soraw beresim gelýär, soňky soragym. Nazar aga türkmen edebi diliniň kämilleşmeginiň göz başynda duran dilçileriň edeni işlerine, halkyň näki hyzmatlaryna gaty uly baha berýärdi. Radioda dil kadalarynyň saklanmagyna aýratyn ähmiýet bererdi. Bu urda bilýän zatlaryny ýygynyň gelýän jurnalistlere hem öwretjek bolup jan çekýärdi. Şoň bilen birlikde de hiç kimiň gowunyna degmeýärdi. Şo öz bilýän zatlaryny aýdanda hiç kimiň gowunyna degmeýärdi, hiç kim kiçeltmeýärdi. Bir gedek türkmen metbuatyndan 90-dan gowrak sözli
sözlemi misal getirişi yadıma düşýär. Muň ýaly sözlem düşseňiz öňde aýdanladyňyz ýygyna ýatdan çykyp gider. Bir diňe öz ýadyňyzdan çykmaz, bir dinleýijiň ýadyndan çykar diýip şu gülüp aýdyp berýäni ýadymda hiç kimin göwnüne degmedi ýaly. Ol Türkmenistanyna edebi dili döwlet metbuatyna awanan howpy daşary ýurtda bir hilik garşylyk görkezjek bolýan bir gahrman ýary bolup şonu ýadymda galy. Siz şu ýagdaýy üns beripmidiňiz? Elbette gurrunsyz üns berdim. Sebäbi ol şol biz bile işläp başlanymyzdan soň ol her bir gepleşikde, her bir günkü işte şol näsarlyk bolsa şonu aýdýady, düşündirýädi. Onsoň ol özü dilçi, filolog bolansoň sözüň manysyny, şol sözlümiň düzülüşine aýratyn üns berýärdi. Meselem dul degşir diýen söz bar. Şol ýerde iki sany basym bar. Şonu käwatlar buluşturýardylar. Şonu ol şol dul degşir diýen sözü bölüp düşündirýärdi. Ýagny tamlaryň dullary bir-birine degişip dur diýen manda gelýär. Şoň üçin hem şu sözü şeýle aýtmaly diýärdi. Soňam şol döwürlerde belleşinel bir näçe täze sözler çykdy. Soňky 20-nji asyryň aýagynda 21-nji asyryň başynda ykdysady mesele, syýasy meseleler bilen bagly. Meselem potrot, şirket ýa-da offshore ýa-da offshore zonalar. Şol sözleri ol aýratyn düşündirýärdi, aýratyn gaýtalýardy hem şoňa taýýarlykly gelýärdi. Başga bir ýollaşymyz Türkmenistanyň habar berýän bir ýollaşymyz. Paýdarlar jemgyýeti diýen sözi paýdarlar diýip aýdýardy basymsyz. Soň nazar ony düzeltmeli bolýardy şonuň paýdar sözünden ony. Ine şolar ýaly bir sözüň manysyna girýärdi ol. Şoň bilen birlikde ýene bir nazar bilen baglanyşykly ýatlar geçmeli zat bar. Türkmen diliniň orfa epiýasy, ýagny dogry gürlemek. Şu mesele dil biliminde beýle bir öwrenilmedi, üns berilmedi. Eger men ýalňyşmaýan bolsam diňe bir adam bizim muallymymyz Atam Radif diýilen dilçi şu uğurdan alımlyk derejesini gorady. Şondan soň bu uğur ýatdan çykdy diýen ýaly. 1997-nji ýylda ilkinji gede Türkmen diliniň orfa epik sözlügi çykdy. Ýekiji ilkinji sözlük şol hem iň soňky sözlük näýem 50 ýyl bolay wagt bolup gelýär. Şol soňra ýok. Şol sözlük çykan döwründe nazar Hudaýberdi radioda işlänokdy. Ol Moskwadady. Ýöne şol sözlük edinipdir. Şol sözlügi mudama ýanyny saklapdyr. Şonuň Praga getiripdir. Soň şol sözlükden nusxa alyp şonu köpeldip, bir näçe nusxa köpeldip, şu işgärleriň her birine getirip öz eli bilen berdi. Ine ol şeýledi, ol dilçidi. Şoň bilen birlikde şol edebiýat meselem Kerim Urwan Nefesowyň bir sözü bar. Ol goşguýynyň okuluş usulyny tapmaly diýärdi. Nazarda da şol ukyp bardy, şol teksti nähilidir okap bolýan bolsa, nädip halka ýetirip bolýan bolsa, şol täri tapýardy. Meselem eline berilen tekste gargyn oturanok ýa gahar gelen ok ýa nähili ýazylypdyr diýip ýere urup duranok, şonuň bir emelini tapýardy, şonuň bir tärini tapýardy. Şeýdem şol teksti bir adam dinler ýaly, şonu düşüner ýaly derejeye ýetirýärdi. Ne nazarda şoňaly höwes bardy bir öz işine bolan hem töweregindäkilerin şeýle bolmagyny isleýärdi ol. Ýene bir möhüm bellemeli zat, adam öz dialektinde, öz şiwesinde gürläp biler. Meselem bir adama hökman edebi dilde gürlemeli diýil buýrup bolmaz. Ol öz şiwesinde, öwrenen dilinde, öz aksentinde ýagny öz äheginde gürläp biler. Ýöne diktir. Umumy halkyň öňüne çykýan adam ol edebi dilin kada kanunyny, ýazyw düzgünlerini doly goramaly diýip düşünýärdi. Şol ýörelgäde eýerýärdi. Şoň bilen birlikde de bir gynanyşly zat bizde şol diktirlik uğrundan, mesela aýratynam radio diktirligi ýa-da telewizioniýanyň diktirligi uğrundan ýörüýte kurslar ýok, ýörüýte sapaklar ýok. Öň Sovetler döwründe adamlar Moskwaga gidip turgenleşip gelýärdiler. Ýöne şol diktirin sözüniň düşünükli bolmalygyny, hiç bir sesi email däldigini, goşulmalaryň takyp gelmeligini nazar öňe sürýärdi. Gynansa şol mektebe, şol ustatlyk, şol turgenlik mektebine üns berilmän gelinýär. Şoňa nähilidir bir kim bahasar edilýär.
şu meseleleri ýatlananda mudama nazar ýadyna düşýär. Şonuň hyzmaty, şoň edip giden işleri ýadyna düşýär. Hudaýberdi hali Halifa jurnalist Nazar Hudaýberdi baradaky ýatlama söhbetdeşligimizde gatnaşyp öz pikirleriňizi aýdanyňyz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun. Hormatly dinleýijiler, şunun bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun. Belki de has köp dinleýije ýetmek üçin onu paýlaşmagy, like goýmaňyzy, öz pikirleriňizi komment, tesbir görnüşünde ýazmagy hem haýyş edýär. Şeýle de özüňizi gyzyklandyrýan temalar bardy, habar bermeňizi soraýar. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmak.